Daşowuzda mallar köpçülükleýin gyrylýar. Daşowuz welaýatyna heni dolu anyklanmadyk keselden mallar köpçülükleýin gyrylýar. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä mallary mama keseliniň ýokaşanlygynyň güman edilýär. Bular barada habarçymyz 13-nji noýabrda maglumat berdi. Onuň sözlerine görä welaýatyň käbir maldarlary mallaryň köpçülükleýin gyrylmagy bilen bagly döwletiň veterinariýa guruluklarynyň degişli zerur çäreleri görmeýändigini aýdýar. Şeýlede käbir adamlar özlerine garyn ağrılarynyň peýda bolup başlanyny aýdýarlar. Hünärmenleriň aýtmagyna görä mama keseli adamy ýokaşmakda guduzlamadan soň ikinji ýerde durýar diýip habarçy bellidi. Ol häzirki wagtda mal etini ýemegiň welaýatyň ýaşaýjylarynyň saglygyna howp salýanlygyny aýdýar. Yerli ýaşaýjylar bu problemaga garşy özleri görüşmeli bolýar. Bir maly ýetiniň 17 sygyry bardy. Mundan bir ay ozar olaryň onusyna keseli ýolukdy. Ol mallaryň galanyny degir-degmez bakadan tizden tiz satyp ýetişdi diýip habarçy aýtdy. Satylan mallary keseliň ýokaşanlygy ýa-da däldigi mälim näl. Bu habarlar boýunça degişli döwlet temeldarlary ýa-da resmi maglumat serişdeleri gürrüň gozgamaýar. Ýatlasak Azatlyk oktýabryň aýagyna Balkan welaýatyna düýeleriň arasyna dören näwelli ýokunç kesel barada maglumat beripdi. Ýurdun günwataryna düýeleriň arasyna dören näwelli kesel sebäpli oktýabryň ikinji ýarymyna onlarça düýeldi. Balkanyň etirek etrawynyň Madow obasy düýe ölümleri sebäpli karantina alyndy. Noýabryň başynda veterinariýa gurulugynyň ýurt boýunça düzülen 10 adamlyk hünärmen topary Madowda bolup käbir barlyk işlerini geçirdiler. Hemde mama keselinden ölýänligi güman edilýän düýeleriň aslyny açlykdan ölýänligini öňe sürdiler. Veterinariýa gurulugynyň Balkana eden sapary Azatlyk radiosynyň regionaky düýe ölümleri barada jemgyýetçilige maglumat bermeginiň ýygyanyna gabat geldi. Häkimiýetleriň düýeleriň açlykdan ölýänligini öňe sürýänligine garamazdan Balkan welaýatynyň beýleki etraplaryna şol sanly Balkanabad şäherine, Türkmenmaşy şäherine, Bereket we Serdar etraplaryna düýe etini satmak boýunça girdilen gadagançylyk öz güýjünde galdy. Balkan welaýatynyň maldarlary düýedarçylyk bilen giňden meşgul bolýar. Yerli ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä düýe eti etiň beýleki görnüşlerinden şol sany sygyr etinden has arzan bakadan satylýar. Türkmenistanda 2014-nji ýylyň noýabr aýyna kabul edilen veterinariýa işi hakyndaky kanun esasyna döwlet haýwanlaryň aýratyn howply ýokunç keselleri we beýlekleri bilen kesellemeginiň ýa-da olaryň adamlara ýokaşmagynyň öňüni almak boýunça iş geçirmek bilen boşlanýar. Ne Daşowuzda mallaryň köpçülükleýin gyrylmagy, ne de Balkana düýeleriň näwelli keselden ölmegi barada Türkmenistanda resmi derejede maglumat berilmeýär.